Aşgabatyň baş arçasynyň töweregi şuunlar gaty janly görünýär. Bu ýere gedelenje gelýän adamlaryň sany gün saýyn köpelýär. Gedelenje çykan şäher ýaşaýjylaryň we çagaly maşgallaryň arasynda garyp dilekçilik edýän çagalar hem şuunlar köp duş gelýär. Azatlyň habarçylary ýurduň baş arçasynyň töweregindäki ýagdaý barada maglumat berýärler. Aşgabatyň merkezindäki täze ýyl arçasynyň töweregi häzir ören köp adamly diýip habarçymyz 26-njy dekabrdaky ýagdaýy häsiýetlendirdi. Bayramçylygy duýmak üçin bu ýere gelen paýtahtlylar toý eşiklerine geýnen çagaly maşgallalar bu ýerde gurnulan sahnalara tomoş edýärler. Arçanyň töweregine gelýänlere her ýerde satylýan süýje, şireli suw we doňdurma ýaly tagamlar hödürlenýär. Emma bu şatlykly toy atmosferasynda hor ören sada geýnen çagalar destine gözeýler. Habarçymyz şeýle gurrun berýär. Märeki üsmelenlerine eklenji gowsa hojalyklaryň çagalar hem barýarlar. Bu çagalar her gün bas arçanyň töwereginde ýerdenden aksama çeline aýlanýarlar. Ýöne olar bu ýere saatlanmak we wagtyny hoş geçirmek üçin gatnaman, eýse bas arçanyň töweregine üýsen adamlardan çörek üçin pul soramagy, dilekçilik etmäge gelýärler. Habarçylaryň sözlerine görä baş arçanyň golaýynda dilekçilik edýän çagalar 6-12 ýaş aralygynda. Olaryň köpüsi oglanlar, emma arasynda gyzlar hem bar. Käbir çagalaryň ýanynda has ýaş körpe doganlar hem bar. Dilekçi çagalary öz körpelerine doňdurma süýje alyp duran enatalaryň ýanynda köp görse bolýar. Daýda çörek üçin pul beräýiň diýip her ýerde ululara ýüzlenýän çagalar duş gelýär. Bu ýagdaýa duş bolan Aşgabatdaky habarçylarymyz köp adamyň şeýle çagalara nefsiniň agyrýanlygyny bellediler. Köp adam şeýle ýagdaýyň deňinden biperwa geçip bilmän, sowukda, horhomsy esikde gezip pul dileýän çagalara ýanynda bar pulundan ýagdaýyna görä yntanperwerlik pul kömegini berýärler. Dip habarçymyz öz görenlerini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä garyp çagalara gödök rehimsiz daraýan enatasy ýokmy bularyň diýip ýanyndan kowýan adamlar hem bolýar. Aşgabatda dekabrın ortalarında uly dawara bilen açylan beýikligi 44 metrlik ýurduň baş arçasy paýtagtyň Älim Sowda Tomoşa merkeziniň öňünde ýerleşýär. Resmi mediada bayramçylyk duýgusyny we geljekki ýyla umyt dörediji dekorasiýalar bilen bezelenligi aýdylan bu arçanyň golaýynda sowukda ýuka we köneje eşikli çagalaryň dilekçilik etmegi ören gözgyny görünýär. Şeýle bolsa habarçynyň sözlerine görä bu ýagdaý häkimetleri gyzyklandyrmaýar. Arçanyň ýanynda guramaçylyk işlerini alyp barýan döwlet emeldarlary bu ýagdaýy görmezligi salyp beýlesine bakyp dilekçilik edýän çagalaryň deňinden biperwa geçip gidýärler. Dip habarçymyz gurrun berdi. Dilekçi çagalar babatynda polisiýa çäre görýär. Polisiýa işgärleri arçanyň ýakyn golaýyna barýan dilekçi çagalary kowýar. Emma 15-20 metr daşlykda dilekçilik edýänleri degen ok görmezlige salýar diýip habarçylar aýdýar. Türkmenistanda çagalaryň dilekçilik etmegi soňky ýyllarda hasta ýaýbanlandy. Hem adaty hem de bayramçylyk günleri köçelerde dilekçilik edýän we öýme-öý aýlanyp köne geýim azyk dileýän çagalary köp görse bolýar. Oku ýylynyň öňýany çagalar özlerine oku we sawaplaryny satyn almak üçin pul dileýärler. Şeýle çagalar plastik gap çöpläp tapşyrmak, awtolog ýuwmak we bazarlarda ýük daşamak ýaly agyr işleri edip öz maşgalalary üçin ujypsyz girdejiniň gözleginde bolýarlar. Türkmenistanda çagalaryň dilekçilik etmegine degişli ýyllar boýy dowam edýän we soňky ýyllarda hasym agyrlaşan ýagdaý barada ýurt häkimetleri tarapyndan şu çaka çenli resmi tesbir berilmedi. Lema Platyň Türkmenawa şäherine, däne we etrawyna hem de Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna ýerleşen aýry başga 3 harby bölümine eskerleriň arasyna bolup geçen imit zäherlenmeleri barada habarlar gowuşýar. Balyk önümlerinden taýýarlanýan tagamlar zäherlenmelere sebäp görkezilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeler bu hadiselerin soňky 2 hepde çemeti wagtyň dowamyny hasabanyp başlanan onaýdýarlar. Lema Platyň ýaşaýjy bolan bir esker enesi ýaňy ýakyn Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna harbygullyk borjuny ýerine ýetirýän oglunyň ýzynyň marypdyr. Eskerlerin aglawasy imit zäherlenmesini başdan geçirýär. Dip Lewaply ene esker oglunyň 20-nji dekabrdaýdan sözlerini salgılanýar. Ertirlik, günörtanlyk we agşamlyk naharlaryň ählisine konserw ýerlenen ısprat goşýarlar. Tügi, mäş, nohut ýarmalary taýýarlananna hem ýany bilen gaplanan ısprat berýärler.
diýip etker aýdýar. Ol harby bölümine köpürüp başany imit zäherlenmeleri boýunça balyk önümlerine işaret edilýänini aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri şeýle hadisalaryň soňky hepdelerinde Leva Polatynyň däne we etrawyna bir harby bölümine, şeýle-de Türkmenabad şäherine Mugallimçilik institutunyň goloýuny ýerleşen bir harby bölümine hem hasap alınıp başlananyny aýdýarlar. Harby bölümde 3-4 tane etker imit zäherlenmesini başdan geçirýär. Olar balyk sprotundan zäherlenipdir. Diýip ýaňy ýakyna Türkmenabadda gulluk edýän erkek dogunu ziýarata baran Aşgabatda Zenan aýdýar. Ol harby serkerdeleriň eskerleri hastahana ýerleşdirmeýänliklerini, muňa derek esker howsarlaryna jaň edilip zerur bolan dermanlaryň satyn aldyrylýanyny aýdýar. Eskerler gaplanyň balyk önümleriniň möhletiniň geçendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça ýurdun ýaraly güýçlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Harby bölümlerde konserwirlenen balyk önümleriniň eskerlere ýygy-ýygydan berilip başlanmagy, soňky ýyllarda ýurt boýunça balyk konserwasynyň önümçiliginiň ýokharlanmagynyň ýa gabat gelýär. Türkmen Medeniýeti Döwlet Statistika Komitetine salgylanyp 2021-nji ýylda gaýtadan işlenen balyk we gaplanan balyk önümleriniň önümçiliginiň bir ýylyň ýagdaýlary bilen deňeşdirilene ýurt boýunça 44 götürümçi emesi ýokharlananyny habar berdi. Türkmenistan 2018-nji ýylda balykçylyk pudowy hususlaşdyrylyp bu pudowy değişli esas kärhanalar Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçler birleşmesiniň agdalary tarapyndan satyn alındy. 2024-nji ýylyň Tomsona Balkan welaýatynyň magtumuly öňkü garrygala etrawyna gulluk borcuny ýerine ýetiren öňkü esker Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry başga söhbet töşükdi. Esker minýolaryna tagamlaryň hiliniň pes bolanyny, naharlara möhleti geçen önümleriň goşulýanyny tasdiklady. Biz atriatda gulluk edýän döwürlerimizde naharlara näwelli bir haýwanyň etini goşup berýärdiler. Pil etiniň berilýän bolmagy hem mümkin. Ýöne zastava geçirilenden soňra ýagdaý biraz gowulandy. Sebäbi özümizde haýwanlaryny awlap ýerdik. Diýip öňkü esker aýdýar. Ol serhet garalaryny gulluk eden döwürlerini nar, incir, böwürsün ýaly dürli görnüşli meýweleri, tebigatda bitýän dermanlyk ösümlikleri galbertede kömelegiň dürli görnüşlerini ýygnap, iýmäge, käkilik awlap, nahar taýýarlamaga mümkinçilikleriniň bolanyny aýdýar. Öňkü esker harby nahyrhanalarda arastaçylyk düzgünleriniň berjaý edilmeýänini aýdýar. Azatlyk radiosy ýurdun harby bölümleriniň imit we arastaçylyk ýagdaýy, öpçünçilik meseleleri, eskerleriň arasyna giň aýran ruh, peslik harby serkerdeleriň baş goşýan para peşkeşi işleri barada ilgiderli habar berip gelýär. Azerbaycan Milli Aviakompaniýanyň ýolagçy çory Gazagystanyň heliakçylygy uçuranynyň bir gün soň 26-njy dekabrda milli ýaz gününi elan etdi. Azerbaycan howa ýollarynyň uçurynyň bortundaky 67 adamyň 38-si wepat boldy. Gazak häkimetleri uçurdaky 29 adamyň aman galanlygyny aýtdylar. Azerbayjanyň paýtagty Bakudan Orsiýetiň Çeçenstan sewtindäki Grozny şäherine barýan Embraer 190 uçary adatdan nasary ýagdaý sebäpli Gazagystanyň günbataryndaky Aktau şäheriniň goloýunyna gonmak finansyny etdi diýip uçur kompaniýasy aýtdy. Azer we Gazak häkimetleri uçur heliakçylygynın gümürtük bolmagyna galan sebäbini anyklamak üçin derňe güýşine başladylar. Resmiler uçuryň bort ýazgasynyň el ýeterliligini, ýagny dikeldilenligini aýtdylar. C282 43 reýsine 42 Azerbaýjan raýaty, 16 Rus raýaty, 6 sany Gazak we 3 sany Kyrgyz raýaty uçup barýar diýip resmiler aýtdy. Gazagystanyň vice-premieriniň ornwasary, Gazak hökümetiniň bu hadisany derňeme üçin döreden ýürüýte toparynyň başlygy Kanat Bozumbaýew, heliakçylykda ölenleriň köpüsiniň şahsiýetiniň, jesetleriň güýçli ýanmagy sebäpli badabat keskitlenip bilinmeýändigini aýtdy. Bozumbaýew diri galan 29 adamyň ortaça agyrlykdan agyr ýagdaý geçenli yaralananyny, köpüsiniň uly ýangyndan ejir çekendigini aýtdy. Gazagystanyň Saglyk ministrliginiň maglumatyna görä, yaralananlaryň arasynda adamdan 2 çaga bar. 11 adam reanimasiýa, agyr näsaglar bölümine ýerleşdirildi. Diri galanlaryň arasynda 9 sany Rus raýaty hem bolup, olar 26-njy dekabrda Russiýanyň adatdan nasary ýagdaýlar ministrligi tarapyndan Moskwa uçuruldy. Russiýanyň saglygy goraýyş edaralarynyň habar bermegine görä, diri galan 3 adamyň ýagdaýy agyr.
Azerbaycan hova ýolları betbalçylygyň derňegine garaşmak bilen Bakudan Çeçenistana uçan uçarlarynyň ählesini togtadýanlygyny aýtdy. Russiýanyň Interfax habargullugy resmiýlerin sözlerine salgylanyp 2013-nji ýylda işe girilen uçaryň oktyabr aýyna awatlaýyş barlygyndan geçenligini, pilotun 15.000'den gowrak uçuş sagady bilen uly tejribe eýe bolanlygyny aýtdy. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew Gadanyň garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň resmi däl sammitine gatnaşmak üçin Russiýa edýän saparyny gysgaldyp, uçur helakçylygynyň sebäbini keskitlerden entek ýerdigini, ýöne bu waka howa şertleriniň yaramaz bolmagynyň täsir edip biljekdigini aýtdy. Maňa verilen maglumatlara görä, howa şertleriniň yaramazlaşmagy sebäpli uçur Baku bilen Groznyň arasyndaky uğurny üýtgetdi we helakçylygy uçuramadyndan öň Aktau howa menziline tarap uğradyldy diýip olaýtdy. Azerbaýjanyň baş prokuraturasy mümkin bolan ähli ýagdaýlaryň gözden geçirilýänligini aýtdy.